Türkiýe döwletine bilim almana geljek bolýan ýaşlarymyzyň iň köp goýbarýan birnäçe sany ýalňyşlyklaryny bu wideoda jemledim. Bu ýalňyşlyklar näme diýip pikir etýänler araňyzda bar bolsa, iň uly ýalňyşlarynyň biri-de Türkiýe döwletine turistik sponsory bilen student wizasyna girenler. Bir. Sponsor diýip başga resminama goýanlar. Iki. Başga resminamanyň içinde-de ynanç hat ýa-da notariusdan alan resminamalary bilen wiza girýärler, wiza sentrdäkiler-de buny dykgatlyja kontrol etmeden resminamalaryny kabul etýärler we wiza girende sonuç näme? Elbetde ret. Sizem ynamly şekilde onaý alyp Türkiýe döwletinde bilim almak isleseňiz size bu barada ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk hökmany suratda iň dogry we kaliteli bir şekilde awukatlar olarak sizlere hyzmat bermäne her zaman siziň ýanyňyzdadyr. Onda näme? Hoş sag boluň saglykda görüşeliň.